Salam gadyrdan iýleşler we mähruwan imanly doganlar. Siziň her biriňizde Rabbimiziň parahatçylygyny, merhemetini we rehimini dilek edýärin. Ýene-de siziň bilen teleýaýlymlar arkaly dogruluk ýolatdy gepleşigimizde duşup bilýändigime gaty begenýärin. Yaradyjy Hudaýymyzyň biziň her birimiziň onuň ozal başda bizi özü bilen ara gatnaşykda bolmak üçin döreden doğruluk yoluna düşünmemizi, düşünüp onu ve onun yolunu kabul etmemizi ve bunun neticesinde ne bolsa özü bilen baqı parahatçılıkta olup bilmemizi isleýändigini size aýtmak isleýärin. Ine bu sebepten bizim gepleşiklerimizde biz Hudaýymyzyň bize aýan eden hakykatlaryny, onun mukaddes ýazgylaryndan öwrenýäris. Hudaý yaradan zatlarynyň içinde insany aýratyn edip yaratdy. Ýazgy bize onuň bizi öz keşbine, ýagny bizi ruhy barlyk edip yaradanlygyny we özü bilen şahsy ara gatnaşykda bolmak üçin onu tanap, bilip, onu söýüp ýaşamamyz üçin yaradanlygyny bize öwredýär. Hudaýyň özüniň gatnaşyk Hudaýdy üçin ol bizi özü bilen hem we adamlar bilen hem ara gatnaşykda bolmak üçin yaratdy. Şonuň üçin durmuşymyzyň merkezi hem manysy hem İsa Mesihiň şu sözlerine jemlenendir. Ol näme diýär? Hudaýyňyz Rabbi tutuş ýüregiňiz we janyňyz seniňiz bilen, ähli düşünjeňiz bilen söýün. We bu birinci we iň uly tawşyrykdyr. İkincisi bolsa şunuň ýalydyr. Yakynyňy özüňi söýüşiň ýaly söý. Tutuş Tövrat we peýgamberliň ýazgylary şu iki tawşyryga baglydyr. Hakykatdan hem biz Hudaýy şeýle bütün bolşumyz bilen söýüp bilýärismi? Diňe oňa yeketek oňa secde edip, diňe yeketek onu şöhratlap, hormatlap ýaşaýarsmy? Käwagt biz durmuşymyzyň gysagly işleri we berja etmeli işlerimiz bilen başagaýlykda oňa secde etmege, onu söýmege, onu hormatlamak hem ýagny onuň öňüne wadatda, doğa dileklerde onu dinläp, onuň öňüne gelmege hem ýatdan çykarýarys. Hatta Hudaý üçin hyzmat etmegimiz, ýagny bir zatlar berja etmegimizi, üstünlük gazanmagymyzy ýaly zatlar hem bu iň wajib bolan zadyň ýerine geçýär. Hatta Rabbimiz halaskar İsa Mesih özü yer ýüzünde ýaşan wagtynda hem oňa iman edip onuň ýüzüne erenlen käbiri hem bu meselede dogry düşünje edýärler. Şeýle wakanyň biri hem İsa Mesih'e iman eden imanly aýallardan aýal doganlar Meryem we Marta bilen bolup geçipdi. Bir gün İsa Mesih Marta bilen Meryemiň öýüne mihmançylyga bardy. Hoş hawarda biz Marta bilen Meryemiň öýüniň Ýerusalim şäheriniň golaýyna ýerleşen Beytaniýa owasyndadygyny öwrenýäris. Bu wagt İsa Mesih'i köp adamlar ret edipdiler we ol bilen ýöremek hem onu mihmançylyga hem çağırmak hem hoplu olup bilýärdi. Çünki şol döwürleň dini we siýasy ýolbaşçylary İsany ýigrenýärdiler. Emma şeýle ýagdaýyň içinde bolsa İsany we onuň şägirdlerini kabul etjek adamlar hem bardy. Olaryň biri hem Meryem we Martanyň maşgalasydy. İsa bilen şägirdler gelenmadyna Marta nahar bişirmek bilen başagaý boldy. Ol gelen mihmanlaryň gönlünden turjak bolup elinden baryny edýärdi. Marta şeýle alada bilen başagaý wagtynda onuň üýesi Meryem bolsa İsa Mesihiň sözlerini dinlemek üçin şägirdleň ýanyna ünüs bilen İsanyň golaýyna oturup onuň sözlerini kalbyna siňdirip dinleýärdi. Martanyň buňa gahary gelip başlady. Ol öz içinden doganyna iýgenip, şeýle işin köp wagtynda maňa kömekleşde boljakdy. Men diňe bir tagamny, bir näçe başga hem tagamlary bişirmek isleýän. Meryemiň bolsa piňine hem gelenok diýip içinden gaharlanýardy. Ahyrynda Marta çydap bilmedi. Bu iýgencini
Rebbe hem bildirmek istedi. Ol İsa'nın yanına gelip şeýle diye: Rebbim, uyamın menin ýeki özüme hyzmat ettirip oturmagy senin perwaýyňa da dälmi? Oňa aýt, maňa kömekleşsin diýdi. Martanyň bu aladalary, başagaýlygy, onun kalbyny, aňyny şeýle bir eýläp tüwelin ol bu başagaýlygyny Meryem'e iýenmek bilen çäklenmän, bu wagt hatda Reb İsa Mesih'e hem iýenýärdi. Seredin Martanyň İsa iýenişine. O näme diýdi? Rebbim, uyamyň meniň ýeki özüme hyzmat ettirip oturmagy senin perwaýyňa da dälmi? Oňa aýt, maňa kömekleşsin. Martanyň mihman söýerligi gowy zatdy. Ol gelenlere hyzmat etmek, olaň mätäçliklerini doldurmak üçin alad edýärdi. Emma onuň bu aladasy onuň durmuşyny başagaýlyga we hatda iýgenjeňlige çenli getiripdi. Çünki ol bulary öz güýjüne dayanıp, özüniň başgalardan has wajyp zat edýänligine esaslanyp edýärdi. Martanyň özüni alyp barşyndan biz muny görüp bilýäris. Ol bu wagt Hudaýyň öňünde edýän işimizden biziň özümiziň kimdigimiz we özümizi nähili alyp barýandygymyzyň has wajypdygyny ýatdan çykarypdy. İsa Mesih'in Marta beren jogabyndan Martanyň durmuşyny diňe bir nahar bişirip mihman kabul etmeň näle başga da köp zatlaryň aladasy onu biýinjalyk edýändigini görse bolýar. Gelin İsa Mesih'in Marta beren jogabyny okalyň. Reb oňa: "Wah, Marta, Marta, sen köp zatlar barada aladalanyp başagaý bolýarsyň." Şu taýda İsa Mesih Martadaky problema ünsü çekdi. Reb İsa Mesih bolsa Martanyň kalbyndaky aladalarynyň onuň durmuşyny eýläp onnaky şatlygy, dinçligi, ogurlanlygyny we Martanyň Reb bilen we daşdöwrennäkler bilen gatnaşygyna täsirini ýetirýändigine ünsü çekdi. Meryemde hem aladalary, gaýgylary bolanlar. Emma Meryem olur barada özü başagaý bolman İsa Mesih'in ýanyna gelipdi. Çünki ýaşaýyşynyň çeşmesi, dinçliginiň, şatlygynyň we gelejeginiň esasy Hudaýdadygyna düşünýärdi. Şonuň üçin hemme zatdan öňürti İsa'nın ýanyna gelipdi we ondan öwrenmek isleýärdi. Belki de İsa Mesih'in ine baýdan sözleri Meryem'in kalbyna has hem orun tapanlar. İsa Mesih şeýle diýipdi: "Ey argynlar, agyr yüklüler, meniň ýanyma gelin, men size dinçlik bereýin. Meniň boýunturugymy dakynyňla menden öwrenin. Men malaýym hem pesgöwnlüdir. Janyňyz rahatlyk tapar. Meniň boýunturugym yumşakdyr, ýüküm yeňildir." Şonuň üçin İsa Mesih'in Marta şeýle maslahat berenligini görýäris. O näme diýdi? Diňe bir zat gereklidir. Meryem iň oňadyny saýlady we bu onun elinden hiç alınmaz diýip İsa oňa jogap berdi. Meryem iň oňadyny saýlady. Ve burada ine şeýle sözler var. Reb meniň mirasym hemne nesibem. Onun elindedir meniň aqwalym. Meryemiň saýlany, aqwalyny, geljegini, bütün bolşuny, alada gamlaryny Rebbe tawşyrmak, ona bil baglamak, ona secde etmek, onu söýmek, onu hormatlamak, ona boyun bolmak, onu alkışlamak, onu dinlemek ve ondan öwrenmek ve onun buyruklarını berca etmektir. Reb İsa Mesih başka bir yerde ine şeýle hem diýipdi: "Daýlanan ümid üçin dälle, ebedi ýaşaýyş berýän ümid üçin ihlas edin. Onu size insan oğlu berer. Asman bilen yer öter, emma meniň sözlüm asla ötmez. Äge bolun, aýşy eşret, serhoşluk, ýaşaýyşyň gaýgylary ýüregiňizde ornamasyn." Näme diýdi? Ýaşaýyşyň gaýgylary ýüregiňizde ornamasyn. Meryemiň saýlany we Martanyň hem saýlamaly bolany, akwalyny,
geleceğini, bütün bolşunu, alada gamlarını Rebbe tapşırmak, ona bil bağlamak, ona secde etmek, onu söymek, onu hormatlamak, dine ona boyun olmak, Hudaýy alkışlamak, ondan lezzet almak, onu dinlemek ve ondan öğrenmek, onun buyruklarını berca etmek, her bir zatda onu, yani Hudaýy razı etmek için alad etmektir. Biz hem Mart ayalı, dünyanın aladaları ya da hatta gowy zatlar üçin bolan başagaýlyk bilen Rebbin ýanyna iň wajib bolan zatlardan daşlaşýarys. Käwagt biz hem Hudaýyň bizim üçin bellen, Hudaý üçin bolan hyzmata bellenen adamlar bolup da Hudaýyň kalbyndaky iň wajib zatlary ret edip bilýäris. Belki käwirleriniz Hudaý üçin nähiller bir hyzmat edýänsiňiz. Emma şol hyzmatymyzda çyndan Hudaýyň şöhraty üçin kalbymyzda we häsiýetimizde dolulugyna onu şöhratlandyrmak bilen bu hyzmaty berja edýärismi? Ya da öz isleglerimizi ve başkalarımızın isleglerini berca etmek için bunu edip de ona olan arası secdeni ve ubadatı yattan çıkaryarsmı? Şeyle adamların biri barada mukaddes yazgılar bize misal berýär. Bu hem İsrail'de baş ruhani vezifesini berca edip halk bilen Hudaýyň arasynda ulu ruhani vezife verilen Elidir. Eli şeyle vacip hyzmata biri var yaradan kudreti güçlü şöhratlı Hudaý tarapyndan bellense de bu vezifesini doğru berca edip bilmänli. Näme üçin? Çünkü Eli oğullarını Hudaýdan has gowy görerdi. Yazgı bu barada ine şeyle diye. Indi näme üçin siz meniň buyruklanma we sadakalanma göz dikýärsiňiz? Näme üçin sen Eli halkym Israýlyň sadakalarynyň iň saýlama yerleri bilen özüňizi semretjek bolup öz oğullaryňy menden artyk hormatlaýarsyň? Şonuň üçin hem Israýil Hudaýy Reb şunu jar edýär. Senin öz neslinde, ata babaň nesli de, senin öz nesline, ata babaň nesli de hemişelik meniň huduýrymna gezer diýip men öň söz beripdim. Emma indi men şeýle diýärin. Gaýtmyşym bolsun, çünkü men özümi sylaryn. Äsgermezlik edeni bolsa ryswa ederin. Eli Hudaýy tanıýardy we Hudaýy belli bir derejede söýýärdi we berilen wezifesini berja etmege çalışýardy. Emma mesele oğullaryna gelende welin olaryň eden günälerine garşy sesini çıkaryp bilmeýärdi. Olaryň göwünü agyrtmak islemeýärdi. Netijede oğullary Hudaýyň ýoluna ısnat getirýän günäleri etdiler we şeýlelikde diňe bir öz üstlerine däl, kakalarynyň wezifesine hem ziyan getirdiler. Netijede Hudaý Eli'nin neslinden ruhanlyk wezifesini ayırdı. Çünkü Eli oğullary diýip Hudaýy hormatlamanly. Hudaý biziň hormatymyzyň, söýgimiziň we weparlygymyzyň hemme zatdan öňürti Hudaýa bolmalygymyzy aýdýar. Hemme zatdan öňürti Hudaýa bolmalygyny aýdýar. Hudaýyň yerine başga bir kimiň, hatta biziň üçin iň ýakyn bolan insanlaryň hem geçmegi biziň durmuşymyzda butparazlygy emele getirýär we kalbymyzda but bolup bizi yaradyjydan we onuň biziň üçin bolan maksadyndan daşlaşdyrýar. Şonuň üçin İsa Mesih ine bu sözleri onuň ýzyna eýerjeklere duýduruş hökmüne aýdypdy. Atasyny enesini menden artyk söýen maňa münasip däldir. Oğluny gyzyny menden artyk söýen maňa münasip däldir. Öz haçyny alyp men ýzyma düşmedik hem maňa münasip däldir. Hudaý biziň ata enemizi, çağalanmyzy söýmezlik barada aýtman,
Olary Hudaýdan has ýokary tutmazlygymyz barada bu ayatlarda bize öwredýär. Bular esasında biz durmuşumyza baha berip bileriz. Hakykatdan hem Hudaý hemme zatdan we her kimden köp söýýärismi? Hormatlaýarismi? Köpüňiz belki men Hudaýy söýýän we oňa boyun bolýan diýmeňiz mümkin. Şeýle özünden hoşal bolan adamyň biri hem İsa'nın izine yeren belli şähertlerinden biri Petrus'dy. Petrus barada belki sen köpüňiz bilýänsiňiz. Petrus hatta özünün İsa üçin ähli zady etjekdigini, hatta ölüme hem gitjekdigini İsa'ny inandyrjak bolupdy. Emma İsa Mesih oňa şeýle diýdi: "Bu güýje sen meni horoz gıýgyrmazdan öň 3 gezek ret edersiň. Emma soňra dönüp gelip sen doganlygyňy ruhlandyrarsyň" diýipdi. Şeýle özüni mert hasaplan we Reb üçin janyny hem bermege taýýar bolan Petrus üçin bu bir inanılmaz sözlerdi. Petrus oňa: "Hemmeler senden yüz öwürse de men beýle etmerin" diýdi. İsa oňa näme diýdi? "Sana dogrusyny aýdýaryn. Edil şu giýje horaz 2 gezek gıýgyrýança sen meni tanaýanlygyňy 3 gezek inkar edersiň." Emma Petrus janygyp: "Men seniň bilen ölmeli bolsamna seni asla inkar etmerin" diýdi. Şähertleriň hemmesi hem şeýle diýdiler. Reb İsa Mesihiň öňünden aýdyşy ýaly Petrus İsa'ny tutup alnyp gidip soňra öldürilmeginiň öňkü giýjesi İsa'ny 3 gezek tanamaýanlygyny aýdyp ret etdi. Petrus üçin bu gaty gynançly bir ýagdaýdy. Ol ökünüp ağlapdy. Köp wagtyň dowamyna lapkeşlikde gezdi. Ödürüň şeýle edenligine Petrus gynanýardy. We Reb inni meni kabul etmez diýip pikir edipdi. Emma Reb İsa Mesih merhemetten, rehimden, söýgüden doludur. Ol Petrus'a görünüp, Petrus'un ejizligine, düşünýänligine we Petrus'un umydynyň, güýjüniň, gelejeginiň İsa Mesih'i söýmegine we oňa boyun bolmagyna dowam etmelidigini aýan etdi. Bir gün Petrus we käbir başga şähertler köllü balyk tutmaga gidenlerine irden İsa Mesih olar üçin kenarda ertirlik nahar taýýarlap garaşýardy. Şonda İsa Petrus'a: "Ey Yohannanyň ogly Simon, sen meni bulardan artyk söýärsiňmi?" diýip 3 gezek sorapdy. Bu taýda İsa 2 gezek Petrus'tan: "Sen meni agape söýgü bilen, ýagny dolu, bütünle, çäksiz we şertsiz söýgü bilen söýärsiňmi?" diýip sorady. Petrus bolsa özüniň ejizligini aýdyp: "Men seni beýle söýgü bilen bolmasa da doganlyk, dostluk söýgüsü bilen söýärin" diýdi. İsa Mesih bolsa 3-nji gezek ondan: "Sen meni şol doganlyk, dostluk özüňde bar bolan söýgü bilen söýärsiňmi?" diýip sorady. Petrus bolsa İsa'nın "Meni söýärsiňmi?" diýip 3-nji gezek soran üçin gussa batdy. Ol İsa: "Ya Reb, sen ähli zady bilýänsiň. Seni söýýänimi de bilýänsiň" diýdi. İsa oňa: "Goýunlarymy otlat" diýdi. Petrus ahyrynda: "Rebbim, sen meniň nähili söýgü bilen söýýänligimi hem, meniň ejizliklerimi hem, kemçiliklerimi hem bilýärsiň. Men şonda hem seni söýýärin" diýip İsa Mesih'e dolu özüni tawşyrdy we oňa bil baglady. Reb bolsa onu näme etdi? Onu täzeden wezipe berledi. İsa Mesih Petrus'un ejizligini bilýärdi. Petrus'un ýene-de ýalňyşyp ejizläp biljekdigini hem bilýärdi. Muňa meňzeşlikde Reb Hudaý biziň hem ejizliklerimizi hem kemçiliklerimizi hem bilýär. Käwagt biz Hudaýa dolu secde etmän, söýgümizi, ünsümüzi, durmuşumuzy başga zatlara berýändigimizi hem Hudaý bilýär. Emma eger Petrus ýaly Rebbe bil baglap, özümüziň ejizligimizi, günälerimizi boyun alyp,
Rebbe gelsek, ol bizi bağışlaya, bize güç kuvvat berip gollaya. Biz ınamlar kalmasak hem ol ınamlardır. Reb İsa Mesih Petrus'un täzeden dikelmek üçin alad edip dilek edenligini aydypdy. Muňa meňdeşlikde İsa Mesih eger biz ona degişli bolsak, onda ol bizim üçin hem dilek edýär we bizi hem dikelýär, bizi hem gollaya, bize hem güç kuvvat berýär. Şeýlelikde İsa öz arkaly Hudaýa gelýänleri ebedilik halas etmege başarýandyr. Çünkü İsa Mesih olar üçin hemişe Hudaýa töwella edýär diýip ýazgaýdy. Gadyrdan doganım, sen hem belki bugünkü gün durmuş aladalary bilen ýa-da başga bir durmuş problemalary bilen başagaý bolup Rebden biraz daşlaşansyň, ýa-da güýçden gaçansyň, ýa-da boyun bolmazlykda ýaşaýansyň we lapkeşlenensiň we çykalga gözleýänsiň. Eger bu senin ýagdaýyň bolsa, onu Reb İsa Mesih'e gaýdyk gel we onuň öňüne diýde çök we Petrus ýaly oňa ýüzlen. Meryem ýaly iň wajip bolan zat et. Ýagny İsa Mesih'iň ýanyna bar gaýgy aladan, gam gussan, problemalaryň bilen gel we ählisini onuň öňüne goý we durmuşyny täzeden oňa bagş et. Men şu wagt siziň üçin dilek etmek isleýän Rebbim İsa, biz seni ýakyndan söýmäge bize ýardam et. Bize ýeňillik bilen özüňi baglaýan günäli höweslerden, bu dünýäniň aladalaryndan, yalanlaryndan bizi halas et. Sana dogry bil baglamagy we seni ilkinji orunyna goýmagy bize ýardam et. Senin şöhratyň we senin maksadyň üçin ýaşamagy ýol görkezd. Sana şükürler aýdyp Rebbimiz İsa'nın adından dilek edýän. Amin. Gadyrdan ýyleşim, belki sen ilkinji gedek biziň gepleşiklerimizi görüp Hudaýyň bu hakykatlary barada eşidýänsiň. Ýa-da eýen birnäçe wagtdan bäri biziň gepleşiklerimizi seredýänsiň. Belki kalbyňda Hudaýa bolan gözleg bardyr. Hudaý bar bolsa, günälerim üçin näme jogap beren? Nädip Hudaý meni ýalkar? Diýen ýaly soraglary hem berýänsiň we bu soraklaryň jogabyny gözleýänsiň. Hakykatdan hem biz günälerimiz arkaly bizi bereketlejek, ýalkajak Hudaýdan daşlaşdyk we günälerimiziň jezasy bolsa dowzak oduna munasip bolduk. Emma Hudaý adamzady köp söýýänligi üçin biziň üçin elini özü ilki uzatdy we yere halaskar hökmüne özüne baky bolan sözü İsa Mesih'i yere ýiberdi. İsa Mesih biziň günälerimiz üçin janyny haçda gurban etdi we mukaddes ganyny dökdi. Jaýlanyny. Emma 3-nji gün gudrat bilen ýene-de direlle we göklere şöhratyna göterelle. Ol bugün hem diridir we bizi ebedilik halas etmege başarýandyr. Eger sen bu hakykata iman getirsen, günäleriň üçin ökünüp, towba edip, halaskar İsa Mesih'i kalbyňa kabul etsen, dowzak odundan halas bolarsyň we Hudaýyň berjek ebedi ýaşaýyşyna eýe bolarsyň. Eger bu senin kalbyň islegi bolsa, onda şu wagtyň özüne Rebbe gel we oňa dilegde ýüzlen. Oňa sen şeýlerek diýip ýüzlenip bilersiň. Rebbim, Hudaýym, men günäligimi boyun alýaryn. Senin meni dowzakdan halas edip, özüň bilen ýaraşdyrmak üçin görkeden merhemetiňe, rehimiňe we söýgüňe ynanýaryn. Biziň üçin beren halaskaryň İsa Mesih'iň eden ajaýyp, gymmatly gurbanlygyna ynanýaryn. Halaskar İsa Mesih, men seni halaskarym we Rebbim hökmüne kabul edýärin. Meniň durmuşymy tämizle we maňa täze durmuş ber. Amin. Eger siz bu gutuluşy kabul eden bolsaňyz, özüňiziň bu täze çözgüdiňiz bilen paýlaşyň. Men we maşgalam siziň üçin dilegde bolmak isleýärin. Çünki bugün
Eger siz iman eden bolsaňyz, onda hemmämiz İsa Mesih arkaly dogan bolup Hudaýyň maşgalasyna degişli bolduk. Şeýlelik bilen Rabbimiziň bereketleri, merhemeti we söýgüsü, parahatçylygy siziň bilen bolsun diýip bu gepleşimizi tamamlamak isleýärin. Hoş, sağ olun. Sen elemi halas edip, söýgün uryny seçip, öçen yürekler oýady we umit berdin. Seni öňüňe bir gelip, Taňrym saňa gymmatly bil, atam seni alkışlary we şöhratlary. Sen elemi halas edip, söýgün uryny seçip, öçen yürekler oýady we umit berdin. Seni öňüňe bir gelip, Taňrym saňa gymmatly bil, atam seni alkışlary we şöhratlary. Şöhrat saňa Hudaýym, barhaklarda we asyrlarda, güýjüň senin çäksizdir, çäksizdir hekimdarlygyň. Şöhrat saňa Hudaýym, barhaklarda we asyrlarda, güýjüň senin çäksizdir, çäksizdir hekimdarlygyň. Sen elemi halas edip, söýgün uryny seçip, öçen yürekler oýady we umit berdin. Seni öňüňe bir gelip, Taňrym saňa gymmatly bil, atam seni alkışlary we şöhratlary. Sen elemi halas edip, söýgün uryny seçip, öçen yürekler oýady we umit berdin. Seni öňüňe bir gelip, Taňrym saňa gymmatly bil, atam seni alkışlary we şöhratlary. Şöhrat saňa Hudaýym, barhaklarda we asyrlarda, güýjüň senin çäksizdir, çäksizdir hekimdarlygyň. Şöhrat saňa Hudaýym, barhaklarda we asyrlarda, güýjüň senin çäksizdir, çäksizdir hekimdarlygyň. Şöhrat saňa Hudaýym, barhaklarda we asyrlarda, güýjüň senin çäksizdir, çäksizdir hekimdarlygyň. Şöhrat saňa Hudaýym, barhaklarda we asyrlarda, güýjüň senin çäksizdir, çäksizdir hekimdarlygyň.